Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow 2018-nji ýylyň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi diýen şygarynyň çuňňur many-mazmunyny beýan edýän täze ýokary çeperçilikli filmleri döretmegiň zerurdygyny aýtdy. Beýlep geçsek bu waka da şolda büdjet işgärleriniň köpçülikliň ýagdaýda çekilmeginde Berdimuhamedowyň ýazandygy aýdylýan Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi adly kitabyň esasynda çeper filmiň suraty düşürilip başlanandygy baradaky maglumatlardan bir aý çemesi wagt soňa gabat geldi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, ana öňe geçirilen hökümet maslahatynda Berdimuhamedow milli taryhy medeni mirasy wagt etmek, halkara derejesindäki medeni çäreleri taýýarlamak we geçirmek. Aýratynda 2018-nji ýylda Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi şygary astynda geçirilen çäreleri iş teňleşdirmek boýunça alınıp barlayan işleri möhüm wezipeleriň hatarynda kesgitläpdir. Şol bir wagtyň özünde de taýýarlanýan habarlaryň we teleradio ýaýlymlar arkaly berilýän gepleşikleriň hiliniň ýokarlandyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilmeligi bellenildi diýilip, resmi habarda Türkmen lideriniň bu babatda vice-premieri birnäçe anyk görkezmeleri berendigi aýdylýar. Prezidentiň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi adly kitaby geçen ýylyň oktýabrynda ilaty hödürlenipdi. Munyň ýydy bilen kitap türkmen mediasynda giňden mahabatlandyrylyp, şeýle-de onuň Germaniýa, Awstriýa, Saud Arabistany, Hytaý ýaly ýurtda tanışdyrylyş dabaralarynyň geçirilendigi habar berildi. Mundan başga kitabyň ady 2018-nji ýylda geçmeli ýaşullar maslahatynyň şygary hökmünde saýlandy. Geçen ýylyň dekabrynda bolsa ýurduň Demiradyk welaýatynyň taryhy sebitlerinde Berdimuhamedowyň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi adly kitabynyň suraty düşüriliş işleriniň alınıp barylýandygyny Azatlygyň daşawdaky çeşmeleri habar berdiler. Şonda yerli medeniýet işgärleri çeper filmiň was düzlügündäki aşgaýdyň pir ýadygarlygynda könürgenç we görogly etraplarynyň taryhy sebitlerine suraty alınýandygyny we oňa welaýatyň büdjet işgärleriniň mejburi ýagdaýda çekilýändigini Azatlyga gürrüň beripdiler. Büdjet işgärleriniň ähli harajatlary özleriniň çekmelidigine, şeýle-de bellenilen ýerlere özleriniň aşmaly bolýandyklaryna, filmiň suraty düşüriliş işlerine kömek bermekden ýüzegrenleriň işinden kowuljak döwülen haýwat atylýandygyny we käbir işgärleriň hem gününe 40 manat töläp, ordunyna başga birini ýollaýandyklaryny da goda etrawynyň muallimleriniň biri Rahat Azatlyk radiosuna gürrüň beripdi. Galy bersede filmde köpçülikliň sahnada suraty düşýän medeniýet işgärleriniň zerur bolan libaslary öz hasaplaryna almaly edilendigi barada hem bu filmde suraty düşýän oýunçylaryň biri atlandyrylmasydlyk şerti bilen Azatlyk radiosuna gürrüň beripdi. Berdimuhamedow 2006-njy ýylyň aýagynda häkimiýet başyna gelmeginden ozal nähildir bir kitap çykaranda barada maglumat bolmasa-da prezident döwründe sportsmen, aýdymçy we sazanly, awtosürüji, atşynas, usat çapyksuwar hökmünde tanaldy. Indi Berdimuhamedowyň adyndan 50 goly kitaby çap edildi. Diňe 2016-njy ýylda onuň adyndan 7 kitap çykdy.